Sen hem narmancı gaynayım la. O kesir çıkıp otursan la. Boydiyalı. Han atan öyle düşedi var. Şu anla surata düşüreyim beni. Telefonumun kamerası da. Mekdarlar. Şimdi sen kendi ok. Qowm ýagdaýlaňyz şuňky howadan, tozondan, ýagyşdan gorkup çykman oturmak gerekken ýanyňyzdaky adamlardan gorkuň bulmak bu döwürde. Şoň üçin çykyň, aýlanyň tomsel ýagy bolaň bak. Ýa-ýaşy üşäňde hiç ýeli. Sınnan gowagy howanyň öteredim. Gelip adamlara gipten muskulat gerek derdi. Şağa deret. 1 kilo bolan bolşuna deret aýdaşma. Hiç ýelim däl o. Sen adamlar hakyny edýän pikirler bir hil. Öne, sürüyorum falan böyle ama. Oy ne diýän o? Şey. Hayır. 3 kilo mu? 4 ama cümleme. Ağa kadar. 3-nji bölüminde bolan wakalar. Bilsen hiç çıkmaysın. Kılım ben geldim işte. Ha. Ben mekan dostu beýgele. Mekan sana ikiliga tutdur. Aylar gowum men beýge mekan dostuna. Mekan dostu tutdur. Diňe gyýlar beýle däller 4-nji bölümi. Sen ne diýsen? Men tereke çorýşam. Näçe tuýuly. Ta her geleyim argu etýänim da. Ha, gelip prezidentine. Ben sana sorgudum da. Aha, näme sowat? Ýaman gowurýana sürpriz. Sağ olun. Hristiyan diyordu. Küçücük sorgudum da. Vay sağ ol, spasibo. Sevetin. Qımmat değil mi? Sevinç ve hümmetler. Vay spasibo. Vay, doğru. Benim şeyim verdi. Oňak Bela ýuştaýdy sevgilim Sidanya. Çok tür diýmişdim. Ağa meňe feýulim şol Sidanya. Çok derdiýän soň geldim taşmaşan tutmana. Mekan. Vay men kim mekan? Vay. Gelenme men maşynymda oturaly. Bolmasa men maşynada oturaýly. Bolmaýarmy? Yok, ýör meňki de oturup garaşaýlar şoň. Çıkarmy kana? Çıkya, şupak girdiler şol. Çıkmasalar näme birden? Çıkya arkayn molly. Mene şu anam ağamda. Ana olmadı berdiýär, bolly. Ağzynda otursana sen. Sen bir duraýda şumat. Vay degendim. Spasibo ullakan köp sağ ol. Bol ya. Göredik manna ýypçä bollyk. Ağay men o anlaşyp alyp berme. Ennem gyzyl alyp berjek bolup berdim. Ağa Sağ men oňa maşyna paçak bolup berdim. Hadi çıktı der. Vay, çıktık. Hey, düştük. Ben bakka ben. İyi pasamadın çiğne. Öyle mi? Böyle. Kan. Böyle. Görüşýänçek sağ olun. Sağ olun. Ýagşy şowuň müňden biri gepleşigin geçen, ýagny 3 tane ýyldaşlarymyz var. Gel şolar bilen gyzykly soralar arkaly özüňiz barada tanışaýdyňyz. Men Enixwelli Mar vilayatynyň Mar şäherinde ýaşaýan 2007-nji ýylda dowulan. Düşündüm. Sen näme? Men Pählewan Baldyrov Bayramal vilayatyny tätin ketärmiz. Bayramal etranyň Rokşek jogasynyň 2006-njy ýyl. Düşündüm. Sen näme? Men Bayramal şäheriniň merkezinde ýaşaýan, şäherde ýaşaýan adym Resul ýöne meni Bayramalla Mar vilayatyna Rasul diýip tanaýarlar. Rapper özüm. Düşündüm. Diýsen owy biraz soraýyny. Näçe ýyl boldy rap okap berenmi? Gidýäçe 2 ýyl bolup gelýär. 2 ýyl bolup gelýär, şeýlemi? Ýagny ikiňiz aýdymçymy? Şeýle bolýar. Sen rapper bolýan, sen aýdymçy bolýan, şeýlemi? Düşündüm. Yani internetlerde rapper bolsaňyz kim karol? Hasaplaýan. Edil men üçin men öz pikrim ol, şahsy pikrim bolup dizet men üçin. Sen üçin dizet, şeýlemi? Sen näsem aýdymçy bolsaň, soraýyna türkmen aýdymda kim karol? Türkmen aýdymda bilem, o edil rapda men saýtdalyn gowurýan, dinleýän. Sen näsem? Men Karol diýip aýdamak, emma aýdaýaryň halaýan, emma Karol diýmek ýöne dinlenene iň köp dinlenýän men pikirimçe şu aýdaýar.
düşündüm. Ayawa her kimin öz düşünjesi we mineniyeti we. Bolýa olanlar hoş gelipsiňiz ýene bir edek paýtagtymyza, hoş gördük. Ýagşy müňden bir gepleşiginde. Всем привет, сегодня буду отвечать на... Men müňden biri. Öňler bir gyýyň nuň ulan alasy gelerdi. Inni bolsa bir gyýyň nuň ulan ýa-da iň soňunda çym bolar o galýar. Makully ýaňyzmy gyýlar.